günümizde bizem aýdym-saz bilen geldik. Aýdym-saz bilen siziň göwnüňizi awlamak üçin. Bu konsert taryhy konsert bolup, bu konsert şeýle bir belli bir döwrüň iň ahyrky jemleýji konserti bolup gidýär. Sebäbi bu konsert köp eziz dostlaryň bilen hoşlaşyp, ýürekdeş dostlaryň käbirleri bilen ömürlik hoşlaşmaly minutlar ýetip gelýär. Ýöne munda şol mähriban dostlarymyz bilen hoşlaşmanka, iň soňkuja hoşlaşyk konsertlerimiz dowam edip gelip otyr. Şonuň üçin şu taýda şu mähriban ýigitlerimiz haýsy aýdymy diňläsleri gelse, şolaň islegleri boýunça aýdym aýdyp berjek şu gün. Goý, bu taýdaky ýerine ýetiriljek aýdymlar Bally hajydan bütin Ahal ülkesinde ýeke-täk dostum Gurbanjan üçin. Gurban Çekiýew Tagandurdyýew üçin ine şu ýerine ýetiriljek aýdymlar tüýs ýüregimizden sowgat hökmünde ýerine ýetiriler. Belkäm bu aýdyljak aýdymlar ýyllardan ýyllara Adam ömri gysgajyk ömür bolansoň, asyrlardan asyrlara Gurban janyň agtyk çowluklaryna ýadygärlik galar. Ýene-de 50 ýyldan şu günki ýazgy brillianta-da satylmaýan ýazgylar boljakdygyna biziň hemmämiz ynanýarys. Şeýle hem şu ýazgyny döretmek üçin gatnaşýan artistlerimize biziň türkmen halkymyzyň adyndan uly minnetdardyklaryny ýatladýas. Sebäbi ýazgyny soň taýyn gören adam we şu konserdi döretmek üçin gör nähili adamlar yhlas edip jan çekdilerkä diýip pikir ederler. Siziň bu günki edýän ýazgyňyz bolsa biziň gelejekki türkmen halkymyz üçin gyzyldan gymmatly albomlar bolup galar. Özüm üç reý gapdyrlap ýüzüni. Häzir şu taýda Berdidag üns berip neme, wiý.